Hoş geldin Uğrağa näle? Gomujan halklaňyz. Giç O ýaşaýan. Allah şükür näle? Bugun eksklusivni rada garaşýar watandaşlar. Habaryňyz bolsun, azda kende öňünden aýdyp oturmaly, ýani listeçina türkmen halkynyň näme üçin şonça kynçylyklara garamazdan daşary ýurtdan ýygyna ýurduna dolanmak islemeýänliginiň bir suwtnamasy bolar inşallah bulam. Näme üçin şonça kynçylyklar bolup durkada illeşlenmez. Gerek bolsa 6 ay, 1 ýyl deportasiýon lagerlerinde ýa-da Rossiýada urşa gatnaşmana taýýar göz alýarlar ýöne näme üçin şonda da Türkmenistana dolanmak islemeýärler. Hatda şol wajibam bolsa, ejehi atasy dünýeden ötenem bolsa, hatda dokumenti gutaranan bolsa, näme üçin ýurduna dolanmak islemeýärler. Şonuň bir suwtnamasy bolar bu zatlar. Şundan soň hiç kim bize şuna düşündürjek bolmasın. Türkmenistana barda pasportun çalışyp gaýtda, o barmaly da, o diýip şonuň bir hakly tarapyny hiç kim bile aýdyp bilmesin. Şonuň suwtnamasy bolar inşallah. Dogry aýtýaň. Dogry aýtýaň. Bugünkü temamız Türkmenistan ve Türkmenistanyň içindäki bir problema. Agam näme üçin Türkmenistana adama hormat goýanoklar, adamyň haky we hukugyny hormat goýanoklar? Ýaýnalay zapros uratmaly, zara aşakdan zapros urat. Seni saňa basýan bolyn, zary deň oga. Sen patpişiň az bolyn, men seni goşup bilemok. Sen aşakdan seret, iki sana bujaklaşyp duran bardyr. Gyzyl renk bar, şoňa basýan ana geldi. Gowmy adalar zara hoş geldin. Hoş geldin Zara. Salam salykum. Kamera ýa başlaýar kamen açyp bilmedim täşa. Kamera. Seni patpişik aday diýen. Bar şoňa patpisasiýa diýen de gaýrat edin. Patpisasiýa diýen de Zara bir kamerasyny açar ýalak. Zara patpiska edelim, bir azajyk patpiskasyny göterelim otandaş. Owa gaýrat edin Zara patpiska edin, ýüzüni açak bolýar kameradan. Haýyş edýän hemmeňizden. Zara profiliň privatda dura senin. Privatny da dura edýän. Ben kendi şüphem da onu açayın mı? Owa sen çykda täze açdyk bilä. Bolýa, bor. Görýärmi hormatly, men dünýä storiesinde paýlaşandyryn. Arada Los Angeles'te o da radetdi bolýan. Pajarnylar näme jan edip, öýüň içindäki pişikleri, itleri çykaryp, eýleri bolsa aglaplar edip. Näme Amerikada meselem daşy bir pişik bir agaçyň üstünde galsa, pajarny, skory, polisiýa jokgoş gelýärler, her taýratin maşyn bolup. Her bir jana hormat edýärler. Ýöne gynançly ýagdaý Türkmenistana adamy hormaty ýok, hak we hukugy ýok. Biziň ýurdumyzda ýöne bärde haýwanlara hasam hormat goýýarlar, çem Türkmenistana, ene? Firefighters rescued a cat from a burning home in Tarzana. The owner was overcome with emotion, falling to his knees, hugging his cat, giving it water. That fire started last night near West Topham Street. Fire and smoke were seen coming from that roof. After some time, crews did manage to put that fire out. No other injuries were reported. You can see there all the material stuff to be replaced. You can see there very, very nice of those firefighters to really help rescue that cat. Näse suwtnama, haýsy kelleň bilen Amerika bilen Türkmenistan deňýär. O senin kellesizligiň. Sen ýalyk mallar otyrda, şonuň üçin adamlara köse otyrlar. Sen ýalyk imbeciller. Imbecil diýmek beýinsiz adam diýmek. Soň birden Google edip wagtyny ýitirme diýende, bilýän därsin o ýasylar daşrakdyr sen üçin. Pistaşka bar kädiň kelleňizde beýniň ýerine. Şo gynanýan sen ýalyk adamlar boýunlaryň bolan üçin, şeýle kelle işlemeýänlikler üçin şol ýalany gelýär diýip, adama ne hormat edýär, sebäbi özü hormat etmän soň özü filanman soň gelýär bolyn, özüm filanşy görkezden o adamlara. Gynanýan jemgyýetimiz sen ýalyk adamlardan doly. Bizi itlere pişiklere näli filan hormat edýärler. Dilin arkasynda köçüde, gönümel köçüde ya bir zat bilen kellesine berip, ya atyp, ya da etiň arasyna zäherli derman berip şeýdi öldürýärler. Awa. Ýadyma düşýärmi? Habarlarda çykdy ol. Bir aýal kamera alyp Türkmen News'da çykdy ol. Bir nädiýe haýwanlar alyp öldürýärler, zat etýärler diýär. Ey Allahyň läneti üzeriňizde sinsin, kim şol haýwanlara zulm etýän bolsa. Ne adama hormat edýän, ne haýwanlara hiç täze hormat edýän. Özünden başga hiç kimi bilen ozak, filan ozak, Allah belanyny berersin. Hiç bir janla zulm etmelärler. Adamçylygyndan nesibesini alman bilen ýörenler. Am şol aslında şol ýalyk
zulümlük etdiýänler, zat etdiýänler esasen maşgaladan gelýärmi diýip pikir edýän. Erde maşgala dogly terbiýe berip bilmese, kakasy, ýene satasy çağasyny dogly terbiýe berip bilmese, ol adam uje merhemetsiz bolýar we öýde de ejesem kakasym belki kakasy ejesine uranlar şol ýalyk şu zatlar görüben bilýän adam bolýar da. Men meselem men maşgalamda mudama kakam ejem syýlap hormat edip bilýän, ýoksam kakam men ömrüne daýy adam bolup gelden, ýani bilýänmi näle diýsem köm. Allah'a şükür syýlap dören adam. Bir güýçlü adam ýöne ejeme hiç açan ne söýüp ne zat eder mudama syýlap gelen ejeme. Zara hoş geldin. Men yine kameramı açıp bilemokda. Batýanyny. Подписаться da gayrat edin. Zara haýyş edýän. 100 tane подписчик açıp bolýarmy ka? 100 bilen bilmedim onu paça 300-400 bolsa açıp bolýar öýdän şo. Gayrat edin. Näçe podpiskasy var şu an? 100 tane wa, 100 tane boldy. Ýani 7 sanakdy. 100 boldy. Gayrat edin, подписаться edin, haýyş edýän. Ýüden aşak bolýarlar kamera üçin gerek. Awa, kim şu подписчик edip bilýän bolsa, подписчик edäň de Zara, internetin üstüne edip bolýar diýär. Bir fake podpisчик meni hemme şo edip bolýar. Edip bilýän zat bolsa gayrat edin, sen haýyş edýän. Kömek edin. 113 sanaktar ol hani bir podpiska biraz bolsa açma mümkün şu 150 da ýetse. Şu wagt näçe boldy? 119 boldy. Hani bir ýene 30 adam watandaşlar. Awa haýyş edýäs. 150 bolsa belki açma mümkün. Yo girýärler watandaşlar 150 bolsa da 200 bolsa da. Bolsa häzir bolar bolmasa da 150 bar ýetirip görelany. Bolýar Zara sen paka gürleşiwer bolmasa soňra ýüzüň açarsyn da näme çeginni? Pakara şeýle. 16. Yok. Men ayt başlaýnymmy? Özüňiz bilen tanışyrdyn Zara. Nireden siz adyňyz, familiýaňyz, nirele özüňiz? Nirden goşulýaňyz? Men özüm Marwel aýtym ýaşaýjysy wekil adyr etrafyndan. Öz hakyky adym, pasportdaky adym Zöhre Koçyeva Türkan. Türkde durmuşa çykdym. Türkiye rayetinde hem okudum hem iş yaptım, kosmetolog öğrendim işleyen şofayda ve özüm 2013. yılla Türkiye devletine gidiptim. Hem okumak için hem işlemek için. Özüm 97. yıl Türkmenistan'a o tayda Türkiye rayetinde durmuş vurdum. Öz söyleyen adamım bile, yani yoldaşım bile. Ve Türkmenistan'a geldim ben özüm 2023. yılın 23. Oktyabr'ında saat gece Türk Hava Yolları'na saat 2'de ve pasportum täzelemene geldim ve yoldaşımın familyasına geçmene geldim. Türkiye'de hiçbir problemim yok, hiçbir sorunum yok ve bärik öz yurduma hem maşgalamın yanına geldim hem bärde pasportumu täzelemene geldim. Hem adım täzeledim, pasportumu bana Türk fasol viza verdi Türkiye Türkiye'den gitmem için maşgala birleşmeyiz ve men Türkmenistan bir yarım yıldan beri çıkarmaya men çaresiz kaldım. Maşgalam ejem kakam perişan öldüm perişan ve gitmedik yerlem kalmadı. Hormatly arkadaşımız prezidentimiz Serdar Gurbanguly Berdimuhamedova sizler çaresiz bolan için men sizin yayınıza girmek istedim. Bir yarım yıldan beri men maşgalama goşamok erwetlikler ma idealler berdi öz yurdumun insanları hiç sığdıran oklar men bäri erwet göz bilen ma seretdiler aeroportdan gelen önümde çektirmedikleri kalmadı şovun kismenaki bir iki tane adamın bana yakın soruları berdiler 6 saat men aeroportda tuttular maşgalama özüme şahsyma namusuma erwet sözler diýdiler men 7 saat aeroportdan kıyınçılık çektim şu tayda ve ödüm gelimde 3 aylık uğralım yoldaşımdan ve men şu tayda çağam göwremden düştü. Gatı kıyınçılıklar çekýän çaresizim men prezidentimi da setimi eşdirinçem ve şu ýagdaýymy eşdirinçem men sizin bilen ýaýynyňyza girmek isleýän ve maňa kömek etmenizi isleýän. Yok, birazajyk şu bolan wakalar barada da illeşdirmede düşünürelin. Senin gelin berde senden ýygyňa çykjak bolanda aeroportda sana näme diýdiler? Çykjak bolanda. Aeroportdan çykjak bolamda maňa Örmar welaýatynyň migrasiýasyna gitdiler. Menem näme üçin diýdim maňa bir sebäp aýdyň men näme üçin diýdim gaýtarýaňyz diýdim elimde maşgala birleşim vizam bar. Men Türkiýe döwletine deportum ýok. Hiç ilmen ýalňyşym ýok. Näme sebäpden bar Mar welaýatyna gitişolar aýdar diýdiler. Men Mar welaýatyma gitdim.
2 yedek bärik Aşgabatda 103. kamyoneta jan etdiler Mar vilayetym ýöne olara men deportumyň ýokdugyny ve hiç bir ýagdaýda sen näme sebäpden saklaýandyklaryny Aşgabat migrasiýasy size aýdar şo taýkit diýdiler. Men soň Aşgabat migrasiýasyna gelip hat ýazdym ve girmek istedim, men salmadylar. Hat bilen jogap berersiz diýdiler ve 2026 aýşyny çäklendirilendir diýip kağıt uğrattılar. 2026 açan şurada näme madda diýipberdi, näçinji madda diýipberdi? Migrasiýa gulunyň saňa ýazan hatyna Türkmenistanyň kanunynyň 30-njy maddasynyň 1-nji bölüginiň 9-njy bedenine laýyklykda siziň ýurdunuzdan çykmaksyňyzyň 2026-njy Talip şonu görkezäýdi, nimeden kyn bolmasaň ekrandan, ul ekrandan watandaşlar seredin, edenetçiligi seredin, ine şu aýarlygynymyzy 30-njy maddadan absolutna hiç ile gartaşan ýerim ýok. Hökümetde organ işlerini işlemedik, harby bolup işlemedik. Bir gyz maşgala, odol Türkiýeden gelen. Oňa näde 30-njy maddadan siz ýanaşdyrýaňyzda men düşünemeýin. Ha edenetçilik watandaşlar. Yani şol 30-njy madda näme? Kanunsuz verdiler. 30-njy madda şol onu bize de verdiler, benim gelinime de verdiler şonu. Başta Türkmenistan'ın şu maddelerine layıklıkta sizin taşavvurda çıkmanız şekillendirilendir diye. Soňky men näksinim, eğer men telefonumu alıp görkezeyim size. Bu haramzadalar seret organ işgärlerini değişti olan maddany ýöneköy raýatlary elmäge götürýärler oglar. Yani bolmasa bular ýalygyny gartaşan ýerim ýok. Sen hatda ýuristde de soradym diýdiň däm, adwokatda soradym diýdiň gerek şonu. Soradym. Advokat näme diýdi şoňa? Advokat migrasiýa kanunynyň 30-njy maddasyna Türkmenistandan gitmege wagtly çäklendirme ýok diýdi. Yani Türkmenistanyň 30-njy migrasiýanyň 30-njy kanunynyň 30-njy maddasyna wagtly çäklendirme ýok diýdi. Bu esasy näme diýär? Bilýäňi hemme zat nire diýär. Näme üçin şunu etdiler? Pul etmek üçin, pul almak üçin alýarlar. Ne pasport berýäňiz ýurtdaşyna adamlara? Pasporta bereňler, watandaşlar ýurda gaýtsa goýbereňler. Şoň üçin adamlar gaçak galýar Türkiýede. Million adam bar o gaçak gezip berenler. Haramzadalar adamlar gününe oýandyk, ýaşamany bereňler. Ne hala sallaňyz halkymyzy? Ganxor kezzaplar. Bu diýeňizde men ara aeroportda gelen günüm Türkiýe döwletinden gelen günüm 2023-nji ýylyň 23-nji oktýabrynda gece saat 1-iň ýarynda men öz ýurdum Aşgabat şäherine geldim. Ve gelen günümde şo taýda meni bir kamyoneta salyp 2 saat sonra jogap etdiler ve men özel şahsym telefonumu elimden almak istediler. Men näme sebäpden men telefonumu görmek isleýäňiz diýemde ýokardan buyruk gelýär, biz şoňa görä görýär diýdiler ve men ýanymdakylaryň telefonunu görmediňiz, näme üçin men käsir etmek isleýäňiz diýemde meni ýene başga bir kamyoneta salyp şu taýda sen otur, häzir ýene sen bilen gepleşer diýdi. Soň ýanyma bir tany bir oglan uğratdylar. Men ora diýip bir oglan. Bütün kamera kayıtlarına bakıbiler. Şol oglan maňa çekdirmedi, galmady ve maňa öz telefon nomeryny berdi. Aeroportda şoň oturýam. Men bilen nidi janlaş diýdi. Ve men 2 sagatlap telefonumu gördüm. Men ýan ýoldaşym bilen ýazyşan tapşyň ýalam. Men näme ba bolsa şolaň himmetini gördü ve men elime berdi soň telefonumu. Ve maňa öz nomeryny berdi. Sen diýdi daşaryk çykan soň maňa diýdi jaň et janlaş diýdi. Berden diýdi gitjek bolsaň $15.000 pul bilen gidibilersiň diýdi şol oglan. Adam ora hemme maňa diýen datlary setleriň hemmesi badyr telefonumda meni şantaj ederek gorkudyp şu taýda şol oglan taklady. Hani sen gidibilşiňden git ýa maňa şu aýtmany utanýan köp zatlaryny ýani agzyma gelişmejek zat men namusuma değiş suratlar uğrat diýdi maňa. Şo suratlary maňa uğratjakym ýüzüňi açyp diýdi ve sen diýdi onsoň diýdi gidip bilersiň hem $15.000 pul bilen diýdi maňa. Immigrasiýanyň işgäri. Ora immigrasiýanyň işgärimi? Näme aeroportda grajdan eşikli ýani bir normal bir popularyň işgäri şu haramlar. Orad adam, orad nomeram 62 83 16 87. Şol men gelenimden soň 4-5 ay sonra şo nomeryny yapdy. Menden soň telefon nomeri öçük berýär şu an. 4-5 ay men bilen gepleşdi. Gepleşen tapşenýalary, maňa ýazan hapa söňüşleri, telefon açmasam sen bärik eremetçilik etmäne gelen
ya men aýdyp bilen mokda şol tonyan aýtmana gater we zatlar diýdim maňa şol oglan. Ýüzüni görsem tanayan we göräýsinler men gelen günümde kamera kaýtlaryny çykartdym şol oglan men oturup 2 sagatlap telefonumy gördü. Ýokarymyzda da kamera vardy we maňa maşgalama we men özüme yakımsız sözler diýdi. Sen erwetçilik edip geldiňmi, türklere berip geldiňmi diýip. Men ağladım şo taýda ses edip men göwremdäki çağı şol oglan ýüzünden düşdü. 3 aýlyk gowral bilme gelemde. Şo oglan ýüzünden men çağamy ýitirdim we strese girip men bütün durmuşumy elinden gelen şu taýdan sen gitmersiň şu taýdan hiç şo pul tapmasan gitmeýän diýe maňa. Görýäňiz, eşitýäňiz watandaşlar. Munyň şahsy telefonuny görýär. 2 sagatlawa telefonlaryny suratlar, ýazyşmalar, söýlen şahsy durmuşy bar, adamyň şahsy durmuş adatlygy diýip ýörükden madda bar. Özüniň razylygy bolmadan alyp edýäşonam, özüniň wezifesinden hyýanatçylyk peýdalanyp oraz diýe adyna da. Üstesine de erwet teklifler berýär. Hawa net belli watandaşlar, hawa bu ýylyň ödem näme bir ünsüni çekenler de o suratdaky sen näme özüňem şeýle zara. Suratda kam bir özüne çekiciligim bar bolan bir ayal maşgalany görüşüňiz ýaly Türkmenistanyň howpsuzlyk işlerinden bolan oral bir haramlady aeroportda gelip egem aeroportda gelenden 7 sagata bir saklaýarlar sen şeýlemi? 7 sagat telefonuny bir dörýärler. Soň bu yakymsız sözler diýýärler. Ey siz kime özüňiz beýdi bu? Näme siziň öýüňizde mihmançylyga barýasmy? Biz o türkmen halky bolup, türkmenler bolup biz biriniň öýüne mihmançylyga barýasmy? Meniň şahsy durmuşum bolmadymy bir ýurtda? Ey bular bara men arada diýdim, o şu tursuğumyza çenne girýärler diýip, ne girdiler hem de ana tursuğumyza çenne. Meniň näme dedim tursuğum içindäki bilen men aramdakydyr. Sen näme deýin, näme goýuň? Her kim öz işidir ola. Haramzadalar. We şuňa meňdeş zatlary köpeşdik. İnha şundan soň näme üçin ýerleşdirme Türkmenistana barsyn? Aýdyňyz siz. Şular ýazatlary eşitýän, görýän, näme üçin soň Türkmenistana ýerleşdirme şo ýurda barsyn? Daşarda deportasiýon lagerinde 6 aý ýatsalaram, 1 ýyl ýatsalaram. Gerek bolsa Russiýada urşa gitmäne taýin ýöne şo ýurda barmajak bolup elinden gelen nedýe ýerleşdirme. Näme üçin ine şu zatlar sebäpli? Näme üçin bu zatlar çäresiz galyp? Üstesine de bulaýarlygyny özüni maňa öz ara gepleşimde de aýtdy. $15.000 bize atda sorýarlar watandaşlar. $15.000. Yankı oradyň täzen aýdaýda telefon nomerini. 62 83 16 87 ve 62 83 16 87. Yani bu hareketini başkalarıyla da edýändir. Hudaý saklasın onu diýen zatlary men käbir zatlar aýdyp bilen mokşuat şeýle bir hapadatlar ýarýady maňa. Men ýadım. Menden soň ol 4 ýaş aýtanda telefonu öçürüp gaçdy. Men indi bara elimden geleni etjek şu hormatly prezidentimizden kömek etýän, ýalvarýan, çaresizim maşgalama gowuşmak diýen men birinjide evliligim, men ýoğan ýollaşmagyň birinji evliligi 2001-nji durmuşumy menem ýylar ýaly maşgala bolmany hak edýändir nähame özüm bir çağa dogurup ene bolmany ejem gowledy men şol adama barmamy men maşgalama teredi otyr ejem bir zat ýaralsa bolsa menden öňe ýollaşymyzga ýa ejeme bir zat bolsa men gıýjygyň bütün banysy masraflarynyň bütün maliýet puluny hemmesini men şu ýollaşym başlady. Sen maşgalam, men maşgalamdyr diýip. Böyle bular bärdäki öz ýurdumyň adamlary meni ýalňyş düşünýärler. Men 10 ýyllyk izler. Men eger 10 ýyllyk bolsam, men o taýda o dyrnaklarym bilen işläp şu ýerlere gelmezdim. Ýöne men utanýan şol oglanyň maňa çekdirmedi, galmady. Kim bilir ol başga bir aýal gyýlara da çekdirýändir aeroportda ismen duran wagtlary. Eger migrasiýa hakkynda 30. maddany okap berjek watandaşlar. Şu 30. madda değişdi ýere bagam şu gyýdy dogonumyň. Ya ýokmy şu men onum size häzir hud etjek. Minister of Justice Gautamada da var görseňiz 29 madda. Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň migrasiýasynyň 30 maddanyň näçinji bendi diýdiler saňa? Birinji bölüni 9-njy bedende laýyklykda. Tak, men saňa aýdyn.
9 maddasının 9'suna mentede okap verecek vatandaşlar. Şayda 9 biram 10 var. 30. madde Türkmenistan'ın raýatynyň Türkmenistan'dan gitmegini wagtlaryny çäklendirmek üçin esaslar. Birinji, şu halatlarda Türkmenistan'ın raýatlarynyň Türkmenistan'dan gitmegi wagtlaryny çäklendirip bilinär. Eger ol döwlet sırrını düzýän maglumatlar barada habarly bolsa Türkmenistan'ın kanunçylygyna bellenlen möhlet tamamlanýança. Siz döwletiň sırrını bilýänmi? Döwletiň bir sırrını bilýänmi? Mysal üçin näçe fan eskeri var, ýaraly güýçleriniň güýjü, ýazyryny arujasy barmy, ýokmy ýaly. Döwletiň bir gizli sırlaryny bilýänmi zara? Eşdilýär. Eşdilýär sesin? Döwletiň sırryny bilýänmi sen? Bir döwlet sırryny biljek derejede wezipede işlediňmi ýa-da organny, hakimlikde, ministerlikde zatda. Onu da ma bilýänem bolsa, onu da ma daşarutdan geldiň däme aýtelyň münçäsi? Ay Aşgabatyň Nura eşdilen köşküň ýadyň ýanyndan geçen bolsa olam döwlet sirri bolup biler ha. Köşk zat o sirrydyr belki bilýän. Köşküň öňünden geçen bolsa. Ama köşküň öňüne geçip daýdy. Köşküň daşky guruluşy zady, olam bir sirda agam bilýän. Evet başına. Köşküň ýerdigini bilýän bolsa döwletiň sirdir da diýän, köşküň ýerdigini bilýän boldy, sen gitmeli. Ina watandaşlar şolary ýaly gülkünç ýagdaýda ýurdumyz. İkincisi, onun garşysyna jenaýat işi gozbolan bolsa, iş boýunça önümçülük tamamlanýança. Saňa jenaýat işi gozbolan tutda bir kadyet işini dowam edip durmy sen? Yok, hiç ýagadym ýok. O ýagat ýok. Oňa jenaýat eden üçin iş kesilen bolsa, jezasyny çekýänçe ýa-da jezadan boşadylýança diýip bunun kadyet alýar watandaşlar. Bularam kadyet alýar. Düşünýärmi? Dördüncü, ol kadyet tarapynyň üstüne yüklenen borçlary ýerine ýetirmekden boyun gaçyrýan bolsa, borçlamalary ýerine ýetirýänçä diýär. Kadyet bilen hiç işi ýok bulaýarlygyny. Ýani ol kadyetiň hüküm esasyny aýratyn agyr jenaýat üçin iş kesilen ýa-da aýratyn hukukly resivde bil kasbaýyn jenaýat amala aşyran diýilip hasap edilen bolsa, olam kadyete değişdi. Ol barada kadyetde raýat hakyslygy bildirilen bolsa, iş boýunça önümçülük tamamlanýança. Bunun hiç kadyetlik bir ýagdaýam ýok. 7. ol harby gulluga çağırma değişdi bolsa, harby gulluga geçýänçä erkek adam däl aýal maşgaly. Ol daşary ýurt döwletlerine bolan adam tuğdasynyň pidasy bolmagy ýa-da gulçylyga duçar bolmagy mümkin diýen howatyrlanma bolan halatynda. Ine uja açyk şolar ýaly maddalar. Bu 8. 9. ol odal daşary ýurt döwletlerinde bolan wagtynda bolan ýurdunyň kanunçylygyny bozan bolsa diýär. Şeýle bir antatda bir adamyny alyp galmak seredin. Eger mysal üçin men Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň kanunlaryny bozan bolsam, mysal üçin kimliksiz gaçak galan bolsam, ol Türkiýanyň değişli kanuny esasyna sen maňa berip bilýän. Ýani 6 aý saňa gadagan etse, senem 6 aý gadagan edýän. Ondan artykmaş däl, başga döwletlerde däl. Bizim Türkmenistanymyz, ine görşüňiz ýaly şolar ýaly maddalary halkyň bähwidine däl, öz bähwidine alýar. Şolar ýaly maddalary. Näme üçin bir ýerleşimiz daşary ýurda çykanda 3 aý mysal üçin gaçak galýar. Sen haramlady täpli. Sen wagtynda pasportlaryny uzadyp beren oşondan oňa da ýene sen günäkär, oňa da bir ýerleşimiz ýa başgalar günäkär däl. Döwlet migrasiýa gullugy siz günäkärmi, özüňiz günäkär. Pasportsyz galmany siz getirdiňiz. 2024-de çenli pasportlary uzadyp gelmediňizmi? Dek düýne çenli. Arsanak listine kuarpot gelmep, peçat gelmep, şeýit gelmediňizmi? Şeýit gelýän başga döwletlerde pasport çalşylan okmy? Özüňiz watandaşlarymyzyň daşary ýurtlarda gaçak galmany sebäp bolduňyz. Soňra meni olarak şu taýdan günäkär edýäňiz. Siz günäkär. Siz wagtynda pasport berdiňizde bular almadymy? Daşary ýurtda ýa çalşmadymy? Ne? Gelip daşary ýurtda düzgün pozonan bolsa, siz daşary ýurtda Türkiýede näçe aý gaçak gallym diýdiňiz? 3 aý diýdiňiz näme? Yok ýaly men Turkiýada men näme jerime alma bolsa töläp çykdym we Turkiýa raýaty maňa aýly maşgala birleşim viza bilen gelip bilýänligimi aýtdy ve Aşgabat ýöneticiliği Türk konsolosluğundan bunu almaly diýdi ve men onam aldım. Pasport kameram açamak size onam görkezmek diýen ýaly. Ve men birinci vizama alamda 6 aylık verdiler ve onu çıkarmadılar beni.
migrasiya gittim, gittim advokat tuttum. Advokatımı çok koyverdiler. Sonra bir kamiyetin içine kalıp sen nire yazacak mı dedim. Benim formatlı prezidentimi Serdar Berdi Muhammed ve yazacak dedim. Beni şondan konak edecek dedim. Kesimi duyança dedim formatlı prezidentimi ben konak edecek dedim. Ben şon köşkünün önüne yıkılıp yatar, ağaç yatar dedim. Böyle men başkalama boğuşmak için men prezidentimi de yalvarar dedim. Bana iştahat etme, bu moluyumda otur, hiç yerim yazma dedi. Men prezidentimi de bir yarım yıldan neri yazyan dedim bana şu çeklendirilen okumada kağıdı uğratyalar. Ne sebepten bunu ediyorlar men bilemo. Hiç düşünüp bilemo. Başkalama boğuşup bilemo bir yarım yıldan neri. Biramara yine bir maddan okudum şu vatta onun gitmegi canına ve sağlığına hoğuk salyan olsa diye da. İni Türkmenistan'ın şunu kararı kabul ediyen migrasiya gulluğu oturan yerinizden siz palçımay gidenle onun canına sağlığına kimin canına sağlığına hoğuk salyanını biler yani. Siz oturan yerinizden migrasiya gulluğu kimin gideceğini men bir vaat efirlemde ayıttım yadınızdan çıkarman. Ah oyun gara oyun bir adam saylayalar. Yine şuna gidip oturun gördünüz mü? Şu Zöhre ayarlawanymyň Türkmenistan'dan çıkıp bilen o. 1,5 yıl vere ýa-da mi? 1,5 yıl. 1,5 yıl vatandaşlar. Awni ini näme etmelini daşarurda yollaşy var. Ora salamu aleyküm. Wa aleykum salam. Näle gomy ýaşymy ýagdaýlar? Ya, şey kim oldu tanımadım. Ay Orad men var öňkü şol Reşit Tanýama kabinet ministrdi işleýän. Şoň dostlar men bir tapa aeroportdan geçen wagtym kömek edipdiňler ýadyňa düşýär. Kabin Yo şu aeroportda işleýädiň bir döwür sen. Ha? Aeroportda işleýädiň bir döwür diýen aeroportda. Aeroportda işledim o. Ha, gomjan saglyklar, näle işler güýçler? Nemelen şol şu wagt nerdekan Orad bir haýyş bilen ara çekdim-de bir gaýrat et mümkinçilik bolsa. Türkmenistana var ýani öňden çykyp bilersiňmi? Ay ne olmaz o işte. Aeroportmy şu wagtdan? Yok. Migrasiýadamy nerde? Ne ýolda gaýtdym. Ha, gaýtdyňmy? Ha, düşündüm Orad. Bolýa Orazjan, ona sagja bol köpkö. Gökhan tanıyan Tapýarlar o bunu. Şuşta gürleşe. yankı nomur mu şu yankı veren nomur mu? Başka bana başka. O zat yazdı, ana garawum yazdı. Tanıyalar onu ya. Yakası kayıştı diýsen atla onu. Oraz ýeňden tanıyalar diýsen. 92 ya da 91 yıl ödü. Bir gözlerim bir garawymdan açık renkrek bir 77 44 18 ana nomuru var 64'tün. 77 44 18 ýaşaň nomuru. Ya vatandaşlar. Ýaly aeroport işläpdir, gaýdypdyr. Ady Oradyn ha görşüňiz ýaly suwda medilli şu var. Bolu Orazjan. Nirde işleýänem bolsaň bagtyň ýetdi sen. Bu haramlardan hayran alýany. Nädip? Bu derece öz gelmeyizlemede gelenle narmanlı görülüş bolunom kara şeydip unijad edip mertebesini awraýyny ýere gaçyryp ha. Hani bir Türkmenin halkyň mertebesini goraýjy arkadagymyzda däme Serdar konstitusiýa el wagty däme men Türkmenin awraýyny mertebesini gorajak duýmady. Zara yankı ses şoň sesi dämişe? Yaman hawa men detdim öz sesem ma mende de ma hapadatlar söýen şu dinletmän utanýan öldüm. Dinledäýde gaýrat et täden jaňa deňne şoňa yanka. Gaýrat et bir jemy dinledäýde haýyş edýän. Şu telefon ma da şunu nädip alyp geçirme bilemi. Ýöne ma aýlana häzir aýdynçy kuntu şeýle şey ma anaýyp bakýar. Bir seçimde gelsene täzen aýlaýyna. Orazjan gel efire gelsene sen Orazjan diýip çaňatçyga. Gel bir sesimizi bir dinle bir gör bir keşpemizi tanamayan bolsaň. Ya ol Oraz bolýar talip. Inni Oraz haramdada diýerler. Inni yurtda başga şulatlar kontrol edýän rıçaklar ýokmu kanny? Bir adamyň eline galdym kanny bir gyzymyz
bir adamın eline düştü bollu mu ka onun halas bolmak ihtimali yoktu mu ka yani şu sistemada şu bir adamını yine o yeri kontrol eden ok mu ka ya onu men onu haysam o da bir vazifede edenmedik koyun koyup bil yani kenimde anla buyurdu Nuraga men hayran Türkmenistan'ın bütün emme Türkmenistan'daki organların işgalleri hatta numarın paylaşılır o. hayran Spatımda näme makamy? Yine şu oral bir geldi spatına seret diye. Näme makamy spatımda? Sen aşağıda yazyanlar üstlerime kim yazdı mı nedir? Gün ayıryan onu. Dansızın adamdan ya. Bilmän etmän adam yargılaman ara Allah'ınız olsun ya. Halil sen öde işinle bol. Her kimin öz suratı senin ilin suratına zadına boşulma hakkın yoktur. Zara sen yankı sesi dinlep bilýär mi? Yankı təyedin. Jaňa deli. Yanka jaňa deýin mi? Orazik, Radnoy, kaýerda sen Orazik? Görüp oturanmysyň efiri Orazik? Alan okmun ne alyam şu wagt. Yo ýadyr bir dinleýärler sesini bir. Bilýäs näme etjekmi? Avar berberiň o şeýdik ýaşaýjylara. Ýaşaýjylara avar beresin gelýärmi diýär. Talibini bu beýrimizin näze çykmalyny Türkmenistandan. 2026-yň oktýabrına çenli garaşmaly mı kandy bu özüne değişdi bolmadyk bir madde esasyna ýa-da senin daşary ýurtda ölmeňi we janyňy hok salmagyny biz howatyrlan ýasyp Türkmenistan migrasiýaly partiyamyz. Men bilýän, men bir zady pikir edýän. Men bir zady pikir, biziň hopuzlyk gullugymyz şeýle bir gowy işleýär. Olar wara öňden görüjülik siýasaty diýär arkadagy. Diýmek hopuzlygyň içinde öňden görüjüp bolatdyr otyrlar. Öňden görýärler näme boljak. Belki Zaranyň başyna bir zat gelýändir Türkde. Belki Zara Türkiýede İstanbulda ýören wagty şemalyň kafil düşüp kellesine bir zat boljakdyr Allaha gorasyn. Onu o zatlar görendirler agam. Men şeýle pikir edýän. Wanga var. Hopuzlygyň içinde agam şu raýatlarymyň başyna bir zat gelmesin. Sebäbi biziň her bir raýatymyz başymyzyň üstüne ýeri wa diýip böler agam. Nemele Zara yankı sesi WhatsApp'tan bana uğradaydı. Benim belki telefonum uğradı deyip dinledeyin ne efirde aklara. Yankı uğrasana WhatsApp'tan bana Zara gayret et. Uğradın sesini. Şöyle belki WhatsApp'tan uğradın ama. WhatsApp'tan. Men alçı bolsalar onu şöyle halkın ayağı alıp köşke barjanyň görürüm karaybylar. Ediversinler ağam. Şolar ýaly zulm etýärler gaýtam halky görüp otyrlar näme etýärni. Bize ýaly otyrlar. Biziň elimize koz berýärler. Hani vatandaşlara birine firma gelip näçe adam guruldy. Niýetde siz ýüdüne äwelli, adyny äwelli, käşkäş efire ýüdüňiz bilen adyňyz bilen gelseňiz. Men efirime gelip bir de ýarkyn girip dur çykyp dur fikirlýärdiňiz. Ha sutnama Türkmenistanyň içinden şu aýarlygyň çykyp bilmeýändigini aýdyp otyr. Mary welaýat wekili bar etrap meniň etrafymdan öyle. Ne vatandaşlar görüşmüz ýaly edenetlik, kanunsuzluk. Ondan sonra Türkmenistan illeşen bilen näme üçin daşary ýurtlarda şu galta türmäne rady çöp kağıt çöplemene rady ýönüň şonu da ýurduňa barjakmy diýsen ýok diýerler diýer. Ine şu zatlar üçin vatandaşlar. Şu zatlar üçin hiç kim barsa gelen ok. Barsam ýygyma çykyp bilerim käme diýen ýagdaýa sokdular. Bu zadyň bir kanuny bolmadymy? Düzgünü tertibi bolmadymy bu zatlaň? Ýöne keypin kellende kaýet boýunça bolmasa siz nädip bir adamynyň gezmek bolan hukukyny çäklendirýäňiz birinji bilen. İstese gezer, istese ýaşar. Siz näme Hudaýmy siz dünýä geldi Türkmenistandan bolmy şol siziň eliňiziň astynda ýaşamalymy? Siz şoňa durmuş diýän bolsaňyz bir näme üçin siziň şu samsyk panyataňyzda ýaşamaga borçlay? Men düşünem o adamlar şundan tamam çirpede otursa köp zada. Şundan tamam şu zatlar görüňizden tamam çirpede ýa sabr edýär ýene-de. Näme sabr edýär o adamlar? Näme sabr edýär? Onuň nädip şu aýarlygyny öz ýurduny, watanyna bolan sevgi galsyny, nädip galsyn aýdyňany? Şular ýaly zatlar edip otursalar adamlarda nädip öz watanyna bolan sevgi galsyn? Sevgiň ýerine ýigrenjek gelir ablar o. Yankana oral diye migrasyon işyerleri hatta uğradayda şu hatta muğrasana talip. Sen hatta alsana men şonun börköderle ilişkimde kadavana denli vardı delil namatla boyurla. Uğrat Zara hemmesin Zara. Çıktı diýenler Zara. Zara uğrat şosu uğratam. Menin hem şu telefonumda bolmaly. Aynen emetçek.
görüşüňiz ýalak. İyileşlerimiz soňky çykalyga bize gelip aýdýar. Ve Allah şükürler olsun. Sesimizi eşitdiýärler bärden. Gelin yani. İnşallah şu aýda sizin sesiniz 100% eşitirler. Şu aýda halkyň sesi eşitilýän ýerdir ýatdan çykarmaň. Ve halkymyň näme bize? Sesi uradayda, zara sesi uradayda. Näde urat halka Forward edýän forward ile sesi basýan atprawić edýän bolly. Orada da biwaj ederler da kansa gaýdyp orada işläp bilmez ýar bolsun da olar ýaly adamlar hökümetde işlemeliler. Ýaş gyz aýally olanlarmy da azar berip öz WPS'ni eýleýän WPS'den hyýanatçylykla peýdalanyp o näme bolýar o? Isleýän edip bolýar olar ýalak. Hiç men näçe ýurda gidip gördüm, hiç ýurtda olar ýaly etmediler. Aytam adamlar bilen hormat bilen gürleşip kim berýär olar ýapalamagy bulara? Edenetlik var ýurtda görýänmi? Siziň hem gyzlygyňyz bar, ertirsiň ýaş gyzyňyz bir Türkmenistana barsa da etse, ona aeroportda bir ahlakly teklip etseler, size aýyp bolmaz, utanmarsyňyzmy? Ha? Ya zaran başyna gelen ertirsiň başyna da gelmez diýip pikir edýärmi? Şoň üçin aşkar etmeli, ýüze çykarmaly şeydi. Anormal adamlar işlesin hökümetde, immigrasiýada, içeri işlerde. Oy çekintinler de size bir zat diýmän, ertir efire çykyp gürleýäňizi bilse. Vay gorkorlar ay. Doğru değil mi? Yanlış aýtdymmy? Zara maňa täden urusdan şo suraty, şol migrasiýaň gadagan eden hatyny. Men maňa urutdy watandaşlar, men bu aýallaryň bilen kaçty 3-4 aýyň berem habarlaşyp görün şu ýagdaý meselesini. Ahir soň çykalyga tapman şular ýalyrak bir maksada geldik. Artık goý watandaşlarymyzdan eşitin. Inha arada yeni bir iyileşmemiz vardı. Onu çıkardılar kanyeşna yönü. Bu ayarlı onu çıkaran oklar. İnha men göstereyim. İnha hat vatandaşlar. İnha hat Begenciva Koçeva Begencivna Koçeva Zöhre Hımar vilayet Vekil Vaziri Turan'ın muhalefet şäherçetiniň ýaşaýjysy. Sizin Türkmenistanyň prezidentiniň adyny ýazan we gullugyňyzy 14.06.2024-nji ýylda gelip bolşan aýşnamaňyz dolu öwrünürli. Migrasiýa hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 30-njy maddasynyň 1-nji böleginiň 9-njy bendine laýyklykda sizin ýurdun çäginden çykmaklaryňyzyň 23.10.2026-njy ýyla çenli çäklendirilendигini habar berýär. Bu haramzadalar, men size bir zat aýdaýyn. Bu haramzadalar şuň üçin pasport beren oklar watandaşlar. Zagran pasporty ine şu zatlar üçin daşary ýurtda beren oklar. Beredin. Bularyň isleýän adamsyny tutmak üçin elindäki tory, setkasy şu pasport. Pasport bahanasy bilen ýurda gelir, bizem şular saklar, alyp galar. Ýogo, watandaşlary isleýänimizi göýberýär, isleýänimizi göýbermersi. Mena 3 ýyl bäri Zagran pasportymam göremok 2020-nji ýylyň bäri Zagran pasportymam göremok inha gulýaly ýaşap görün. Ondan bäri Şweýçardan soň Polşany gezdim, Çehiýany gezdim, Germaniýany gezdim, ine-de Gollandiýada gezip görün. Belgiýany gezip geldim. 5 ýurt gezdim. Pasportymam göremok 3 ýyl bäri. Awa, sizin o pasportyňyz bar, şeýle bir gymmatly, sizin pasportyňyz bolmanda da gün görüp bolýar. Ýöne o pasport bir Türkmenistanyň içinden çykmak üçin, bir barıp ýerine gaýtmak üçin gerek. Indi daşary ýurtdaky ýerleşmemiz şunu diýýärler. Barıp aňarda galaýma aňa diýýärler. Barıp aňarda galaýma aňa diýmek näme diýmek bilýärmi? Aslında biz aňarda ýurdun daşyndakylar aňarda, dogry däm watandaşlar. Indi biziň üçin Türkmen halky üçin Türkmenistanyň başga hemme döwletler biziň öýümüz boldy. Türkmenistan aňarsy boldy biziň üçin watandaşlar. Aňarda galaýma gitsen aňarda galaýma diýilen düşünje. Ine biziň Türkmenistanymyzdan başga döwletler hemmesi biziň ýurdumyz boldy, biziň watanymyz boldy. Rossiya, Belarusya, Ukraina, gerek bolsa şu ýurtlar üçin urşuda gidýärler. Ine biz Polşada bir giden Türkmenler bar, Germaniýada, Amerikada. Ýöne şu Türkmenistan bolanlar barıp aňarda galaýma bolýarlar. Ýani pikir edip gör, öz öýüňden
bir ýurda turistiske gedelenje gidýän, birden ol ýurt ýaman erbide o häzir ol galaýma taýda. Kim mysal üçin Demirgazyk Koreýa turistiske gidýän de birden galaýma, Amerikan watandaşy bir gedek galla portreden düşürdi diýip öldürdiler şonu. Ina biz daşynnakylara öýümüz ýurdumyzdan anarsi. Ina watandaşlar. Ina şuň üçin hiç kim ýurda dolanmak isleýän ok. Ýurdun baş tutanlary siz näme söýledýäňiz? Tere dağım. Siz näme Davay. söýledýäňiz? Orazik şu an görüp oturun referi. Orazik. Yani, Sen Orazik. Sen ne olsun yani doğruda da iken düğün gaytdım Aşgabat'tan gaytdım düğün. Karnaşa ne mi? Kim garnaşım oy gitti oy bu ne ya? Yok o ne da şurada gittim Almanya'ya gittim. Bilem dok onu şu an ecem nemede otur ecet bilen gepleştik uğraşacakmışın 2-3 günden dayılarla kardalıp verecekmişin. Bor dedik bilen direkt dil hatarlık ellerinden. Ha o ecem dedi hemmedat dedi dedi gelip dedi hemmedat eden neçe zat var dedi men gıydım kösönüp kalan ya anarda pullide iyilin dırnağını iyilin yüzünün ardını oňurup dedi bil ağırıp da dedi anarda işlep ödü nemesinde dedi salonda dedi men ödüm şu tay kösönüp pul kazan yani şey dip men şu taylar geldim var. Yöne inni sere mana şu an yanlışlık haksızlık edilip otur. Men 10 ýyllar öz yurduma gelmedim. 3 ýylam ýollar yapılıp durdy. Maşgalamam ken görüp bilmedim. He. Alo diýerim. Ben gaharlan oturdum. Yo gaharlan wagtda öz yurdumda maňa şu adamlar erwetçilik etdi ya. Men näme etdim? Men bu ýurdun türkmen watandaşa, men türkmen gydamen. Evet sen nerede gördün? Hatta ne diyecek mi? 4. ya da 3. var yani. Gittim dedim ya. Gittim Mardamen. Hı? Her gün otele 180 manat vermek ansatın bana. Ben zaten gidip paraya verdi. Dinle. Alo. Dinleyen. Alo. Hava. Alo. Hav. Gelen sen bir yerde burlaşırsa bir yerde kovaçlar, müsaitçe bir yerde burlaşan kendine günlüğü bir vaktine gelen havalı söyleyeyim. Näme dilemen urla şöyle? Gelme burlaşık yana. Ay kömürlet etçek dedin ona nemet diyen ondan son zaten. Yok o onların nerede? Onu kim neme yankı olan? Ne diydi sana? Kim yankı olan? Canadın yok mu? Karınlaşım. Yok ecelen adını tanıyas biz. Önleri inni dilekçe verdi. Biz yedi bir kepteden beriyas yediler. Bollu nisyo onu nemettik. Ecesem garrak olansan biz kendi nemetmeliyat. Ketelire ödem davlenyalı bir ayal. Adamın nemetine de zat etmeliyat. Yönü min beri gelimde uca min... Alo. Hav. Dinle. Alo. Eğer de sen gördün şu ne kadar sen seyredersin. Ben pul verdim yine. Yok men onu zat edem ama başka da arz edecek men. Men üstüme etök da hemme dadı bana zat ettiler ve haber ettiler bana. Hemme dadı. Men o şu idin zadı deyip görködülen. Ne koy verdin lan? Sen gelin ben yani Maňa dige bir kira sonra näme sorajağına Orada jaňa diýip efire çağıraly erde görmeýän bolsa. Doğru değil mi vatandaşlar? Gelin üçüncü. çektir. Ana yadan tap şendeler attım şu at ana başka da babar edin. Ya Al bir muçuk. Alar mı ka? Efiri görüp oturanlar Orazcan. Arazik efiri görýän mi bratok? Ay seni. Orazik ýöredin edýän Orazik. Orazik näle çukura gömüleniň habaryň ýokdur seniň entek.
Orazik. Ha ana şol olan maňa çekdirmedi, galmady. Orazik. Habar barandır sana Orazik. Yine enni görersin, indi nähili bolar, işleşşeňe daýdarsın. Ey degeýmen olanlar, biri gelse dagy çykýan refilara çykýanlar Oraz. Aýdyga işgärleriňe de. Şolar efire gelip gürlese näme boljagyny özüňiz görüň, o soňky sapar. Vatandaşlarıma da vermeýän Orazik. Evet, neme Talip? Şu taýda ýazan zatlar var da, vatandaşlar inanmasaňyz, enha ýazan zatlary screenshot'y, ine şu taýda diýen zatlar vatandaşlar teredin. Ine. Tered toşnu bir göreýin, anykmy dälmi, balam işdidämen 6-njy gün gürleşýär, polýar suradyň urada göresim geldi. Oras. Indi zaran suraty keşpi hiç açan ýatdan çykmaz sen Orazjan. Hiç ýatdan çykarmarsyň zaran keşpini. Akşam ýatyp üstüne de girer. Ýene Nuranam suraty açkysy suraty ýadyňa düşüp gelir her gedek seredende. Meniňem ýüzüm ýatlarsyň Orazjan. Orazjan. Ay Orazjan. İyice düşüne var ya ne dik bolsa. Straszny son ol parýas. Bular distriçinna ýetene koýan oýalar, mena kelpek koýan vatandaşlar ýüpüň var. Distriçinna näme iteýesini pişik bikesini tanok diýerlermi? Arwam erkek. Hiç kim onu ýalda tanok bir eýesi näme bikesi kim ýetene dik koýan oýup bolýar. Bir ýerde oturup bilseň bir wezipede eýle bilseň bolýar. Serdar Berdimuhammedow şu taýdanam tanasa bolýar. Berdimuhammedowlary, Gurbanul Berdimuhammedow organ işlerler filanok, diýmek sizlerden gorkanok edenle koýan goýup görler. Ýa, şu taýdanam ýurdumyzda halkymyz kösen netijesinde we kompetentnessini ýitirdi gynansaram. Ine şu gyzawanyň daşary ýurtda çykarylmanyň päsgeçilik berilmegi. Ne görüşmüz ýaly özüniň gara bähbidi üçin şu gyzyň bagtyny ýatyrypdyrlar. 1,5 ýyl bäri Türkmenistanyň içinde şu gyzyň aslına seretsen bedenini isleýär şol oglanlar. Bedenini isleýär, bir gece garşylygynda onuň daşary ýurtda çykyp bilersiň diýip şular ýaly bir kanun kararlary alyp bilýärler. Şuňa değişdi bolmady kararlary alyp şuňa gadagançylyk girdip, ýa-ni çykyp bilsen çykda diýdiň şuny. Prinsipa gidip edilen şol. Prinsipa gidilip oğudan gıyız olmak. Sen pikirin senden bir soğuda soracak. Türkmenistan'la ayal maşkala olmak nähili? Bir esasanan bir oğudan gıyız olsan birazcık özüňe çekiciliğin var bolsa nähili Türkmenistan'la bir ayal maşkala olmak? Gaty kyn. Yani sen adamyň ýollaşyň maşkalan bar diýip duranok, yani öz ýanynda mesela ýan ýollaşyň bolsa da bu taýdaky erkeklerin düşüncesi bakı korkunç. Men 1,5 ýyldan bäri görmediğim almadı. Otelde galyan Aşgabatda öýümüz ýok, Marda öýümüz bar. Otelde galyan bir nahar ýeýnip ýokaryp çykýan, özüm ağlap oturýan, ýollaşym bir tarapdan jaň etdi. Gel şo taýda işleýänlerden nomer ýazyp uratýarlar. Gelliýsene şu öýe çağırtana şonu diýip. Bu özüm hayran alyna, bu näme öýüne gelmelmen. Siz näme diýäňiz? Dogan diýen men onu ýaly gyz däl diýen on aýdaýy kördüm. Oturýarsyň da bir çağıraýyn, öýe delleýär içerli diýip şu taýda erkekler şonu ýaly düşünjesi. Düşünüp bilen okany bärde özüm hem türkmen köýnekli, özüm türkmen däpde surly gezýän. Hani ecem ýanyna bolýan, anama Aşgabatda biraz bir 10 gün ýaly galym, dokumentlerim üçin alygadym, migrasiýa alygadym. Prokuratura gitmek kapym galmady, prezidentimde, hormat prezidentimde ýadýan 1,5 ýyldan bäri inşallah görürdi, men sesim eşiterde, men maşkalama goşurur we şu ora diýilýän pisligi hem çäresini görür diýip umid edýän. Çünki ol başga ýaly onumda da gyýlara da bu hereketini ýapýa ol oglan. Çünki maňa bedenini berjeksin diýdi. Eger sen diýdi şol men bilen ýatanda gowy jinsel ilişki gowy ýaparsaň diýdi, puluň adalyp geçirerin diýdi. Maňa şon ýaly zatlar diýdi şol oglan. Şolar ýalak zara. Yani sen ýeke dälsiň, senden öňem edilenler, senden soňam ediler. Eğerde şoňa bir çäre görülmese, eğerde gözleri gorkmasa, sebäbi bu zatlar näme üçin gelýär? Bu zatlar olara berilen palnamoçyanyň
Gürkedýär, yani hökümet olara urdysa bular öldürýärler. Yani urdysa öldürýärler. Şonuň üçin şu ýazatdyr bolýar. Sebäbi eýemiz ýokda, eýesiz bolduk. Barıp arz etjek bolsam arzyny dinlejek ýok. Конечно, olar ýalyk zatdyr, göz ýumorlar. Ýurdun içinde iznasilyw köpeler, iznasilyw zorluk ederler, zat ederler. Çäre görülen ok sebäbi adalet ýok ýurtda. Näçe tanak vilayetde gele gyýlary zorlap bar edip şäherin içinde. Hani görýärmi çäre görülenni? Görülýär ýa görülen okmy? Wagt görkezrente. Görürse näli çärelik görüler. Men polybom eşitdim bilen orada näli çärelik görülen. Men bilerim, tamam aýdarym. Hakykatdan adalet barmy ýurtda ýokmy? Ya beýleki wejide aýdan haram wadalar bar. Şolary çäre görülermi ýa görmelilermi? Hemme zat bilinär. Şoňa görä de bizim hereket eder. Vatandaşlar, şuna gol çeken gulluğun başçylygynyň ornwasary da Bayramow. Da kim ady, kim kady? Näme da? Durdymurat mı ka, döwlet mi ka, näme ka şoň ady? Bayramow da. Şoň çeken goly men ýene bir arda görkezjek. Olam ýene bir illeşimde şolary ýalak bir gadagançylyk ýerden hat gelip goşdy maňa. Olam Aşgabat şäheriniň bilmeýän etrawynyň ýaşaýjysy, adyn familiýasyny Aýdaýyn mi näme deýin? Aýdaýyn goý bilsinler laýtenem tanaýarlar, dostum. Sen adyn familiýaň bilýärler şeýle de men Aýdaýyn. Vatandaşlar Aşgabat şäheriniň bilmeýän etrawynyň Ahal Şaýoğlu köşesiniň ýaşaýjysy Alty Ýeşemowiç Düşemow, ýagny Murat Düşemow dostumyzyň ýigisi. Ina gulluğumda 25.03.2024 ýylda gelip gowşan haýysnamaňyzda öwrenilen we degişli edaralaryň garamagyna uğradylan şeýle hem degişli edaralaryň gelen netijesine görä siziň ýurdun çäginden çykmaklygyňyza girden çäklendirmäniň öňkü güýjüni galdyrylmagyny habar berýär. Gulluğun başçylygynyň ornwasary D. Bayramow. Kim aýşu D. Bayramow? Kim ornwasary migrasiýa gullugynyň başçylygynyň ornwasary? Sana boş gelip bören bir ýerle pihbah. İşemedi bilen ok, zadym edi bilen ok. Dowran Bayramow. Her kim bolsa da bu alınan karara siz jogap berersiňiz geljekde. Siz kime bolsaňyz jogap berersiňiz. Gullugynyň başçylygynyň ornwasary, başlygy bolsaň bolupsyň sana olaň gelen netijesine görä diýip nähil bolýar? Teret şu taýda bir girliň näme diýär? Diýanlady değişli edaraların garamagyna uğradylan diýär. Şeýlekin değişli edaraların gelen netijesine göre. Bolly değişli edaralar kim? İtpişik edarasy Su kanal edarasy näme edarasy misal üçin? Ýazyňa onam. Goý bileliň bilen, olam bilsin bilen bileliň näme değişli edara kim misal üçin? Siz näme halkdan gizläp bir iş edýänmi? Siz halk üçin gelmediňizmi? Değişli edaralardan o nähili bir jogap bolýar, değişli edaramyşyň. Kanal edarammy? Näme edara? Haýsy edara? Kartoşka pomidor edarasymy? Näme edaraby? Näme değişli? Nira değişli? Milli howpsuzlyk pırçoň bu taýda. Haýsy gizliň gulluklar bagly pırçoň bu taýda bu karar almakda. Bir adamyň hukukyny çäklendirmekde ýeketek edara bar. Eger bilmeýän bolsaňyz, ikilikçiler, tupoýlar, men size aýdaýyn, olam Kadiýet şunun çykmagyny, gadagançylygyny öňüne alyp bilýärdiňiz. O kadiýet karar esasynda bir adamyň daşaryda çykmagy bilinýär. Bolsaň bolupsyň milli howpsuzlyk, bolsaň bolupsyň içeri işler. Siziň onyal hukugyňyz ýok. Ýok onyal siziň hukugyňyz. Onu türmä salyňda bolanyna görä, bir daşarutda gezdirmejek bolsaňyz, öýüň arkaýyn gezdirmejek bolsaňyz, bolanyna görä türmä salyňda anna. Haýran galaýym bola watandaşlar seredin. Değişli edaraların gelen netijesine görä siziň diýe daşarutda çykmaklygyňyň, ýurdun çägine çykmaklygyňyza gerilen çäklendirme öňkü güýjüne galýar. Bulam ikinji hak watandaşlar, men ýala sözlämok. Alyň okam. O da adam var. Nurum var. Nura. Ola olanjyk var. Ola olan var. Ol suratalan. Nuriýe halyk var. Ola ýurtdaşyna çykan aklar. Dubaýa çykjak bolanyna göýbermediler. Netip bolsa watandaşlar şoň üçin bar, siziň kömegiňizde mätäç bir gaýrat ediň watandaşlar, aýdylyk bilen şu meseleni çözelin halk bolup danym.
olaryň agzyna sered oturmalyňda özüňizde wagtyralyň problemany, meselelerini özüňiz çözelim. Bulardan size gışın günü garam ýok, men size aýdaýyn. Inha görüşüňiz ýaly dara dowunmyz. Bir ýarmyl bäri çykyp bilmänýär. Özüňe maýdaý dara, näçe soradylar senden şundan çykjak bolsam, pul bilenem bilýän, äňe pul bilen. Ora diýilýän menden $15,000 pul sorady we men bedenimi isledi. Men adamym, muny etip bilmedim. Men adamym, yarawsyz gyjymyň gyýdyna seredip beren. Men ol ýoluşma buny etip bilmem. Men Allah men benamy berer. Men ýamman ýalgyýda. Way goýsana sen 10 ýyl bäri türklere berip gelip ýadansyňla seni. Men ağlayanna sur beräýin maňa beýdim, men gaýrat etip men on ýalgyý däl diýen hani men ejem bile men köçede tüý satyp ýetişdirdi biz diýen hani biz 65'te Ekibadar etrawynda Monnepe şäherçesinde ýaşaýan men sonra vida görä men kim diýmem tanarlar diýen hani şon ýaly şol oglan menden $15,000 pul sorady we men bedenimi sorady. Ve sport otelim öňüne ýokaryk çykdydy maňa. Sen nidim näde girjekdiň men bilen ýokaryk diýdim. Men komutuma gelmesen diýdim. Men muny kabul edemok diýdim. Men häzir gizli nidim merdiwanlardan kameradan girip ýokaryk çykarm diýdi maňa. Menem ýok diýdim. Bir şu taýda diýdim aşakda gepleşeli şu taýda ana maňa puluň nyrkyny aýtdy. Şu pul tapýan we men bilen ýokaryk çykyp diýdi. Bedenin berýän maňa diýdi maňa. $15,000 iyi bedenini diye. Görýäňizmi hormatly adamlar? Bular bara Allahsız, kitapsız, şerefsizler bara. Birinin özü görsem ayalı çağasam badır o. Köpsü şoryalar, çıkya bu zatlar, ayalı, maşkalalı zatlı. Türkmenistan hökümeti normal adam işlän owasyz o. Bar çürük, sebäbi özüňiz çürük ha. Başda oturan çürükler. Yine men söwsem söwdüm diýäňiz o maňa. Söwsem söwdüm diýäňiz. Bular söwmek däl bundan beterrak adetmeli birin tak söwmüden mara. Söwmüden bular ýöne bir kompliment o bular. Men size aýdaýyn. Söwsem söwdüm diýäňiz o aýagyň hapalap. Ina ýurduk içinde bolup gören zatlar. O şolong şu hökümetiň edip gören zatynyň onun birini bir aktivist etdi. Maskarasyny çykarardyňyz o siz bara. 200'lüler, milyonlar, trapkalar siz bara şu aktivistlerden şular ýalaşyp bu lakydyn çykynda gürläňini bol orada garşy. Erkek bolsaňyz çykynda video çekin bol. Erkek bolmaly. Berin şu orada diýil ýani edip görün. Ha gyýdyň öz agyndan eşit otursaňyz bolan zatlary. Öz ateline gelip narhyny aýdanny biram ýokaryk çykyp komnatyna çykjak bolupdyr. Aşakda lobbyda gepleşenler. Bolun aydında bolun. Hani cezasız galypdyr, ýaňjajaň etdiň ha, gezip görün ha, ýa-ki oglun gezip gör swobodada. Neme tok keteň içinde aýal maşgalalara, şolara değişli, olaram horoz. Men komitet, men organ, äremere jaň edip edenini koýuny goýup görler ha. Bolýamasaň şu. Biziň wara 20 ýyl 10 ýaşly oğluncukka eden nemelemde çen dörp geçýäňiz. Ha, näme waka diýip. Näçe wagt boldy şu zatlaryň üstüne, näçe wagt geçdi zara. Ýanky edilen görmekmi? Nur ağa. 1,5 ýyldan men şu. Neme geçen ýylla 2024 ýyly mart aylaryna günüme oýman beren wagtda geldiňmi sen öz aýaklaryň bilen men aýagyma sürünüp gidersiň sen berden. Han sen gitip gör. Sen näme diýdim prezidentmi diýdim. Biziň prezidentimiz waka, hormatly prezidentimiz waka sen karar bermeýän bu zatlara diýdim. Barhany seni dinlejekmi, nädip sesiň eşitdirjeksiň diýýär maňa. Ağlayan hani baňa beýtme dogan men erwet gyzdär men näme üçin maňa muny ýalakdyň jynyň düşdi men näme etdim. 10 ýyldan soň geldim men ýurduma diýdim işläp men durmuş gurup maşgala urmak ardymdy bir adamyň bir höwesidir maşgala bolmak bir çağ etmek. Şoň haramzada ýüzünden men 3 aýlyk programdäki çağam düşdi. Şoň ýüzünden nerwim strese sokup meni diýmesiz zatlar, men eşitmesiz zatlar, men şondan eşitdim gaterwet zatlar, o zatlar bara bir gyýza diýilmeýär ýa, erwet gyýza bile diýilmeýär o zatlar. Bir daha da aýtjakda şu taýdan lew accountdan biziň lew oturup soňam arkamyzdan oturup gurrunmy etdiýänler. Nä görüň? Ýagdaý görüň. Bizi oturup bizi ay talip eyle, nuru eyle beyle diýen. Ne hakyky watandaşymyzyň başyndan geçen zatlar, şu zatlary gurrun ediň o. Bizi dälle, ne bolup geçen wakalary bir peýdagaz diýsin o. Bizi absujdat etmeýäňde. Gelin, ne gurruşun şu zatlary. Şonuň üçin aýtdym, hormatly watandaşlar, erde başyňyza şuraya zatlar gelýän bolsa, çykynda aýdyň.
Şolar ýaly harram zadalary köpçüligi ýetirip çäre görsin hökümet. Gaýdyp aýal jiglemede, aýal logonlarymyza adat bermez ýaly edelim şulary. Pul soramana gorksunlar. Erte çıkar şu efirde gürler diýip gorksunlar daro. Adamyma diýmedik zady galmady. O men ýollaşymy tanan ok zady diň ok ol adamy men ýollaşyma da aýtdym olam nerwidan ýüregi agyrly adam özüm ýüreginde problem ma. Ol bu zatlary eşitip wapşe nerwinde bolly keşke tenidi gitmeseydin o taýt diýe menem ne bileyim ya zatlan başıma geleceğini bilmeýärdim de. Gatyra özüm şu an bile gorkup ýaşaýan özüm Aşgabatda çıksam bilet gorkup çıkyan ýerden çykýan akşamda çıkamok içeri. Ýene şu oraz gabat gelämesin bir ýerlerden diýip. Feredin hormatly adamlar. Şol zara ýalak bir näçe dogonlarymyz maňa ynanyp çykýa, Nuraga çykýa. Liçde mende şu wagt geçenki çıkışımda aýdyşym ýaly anyny gurban meselesinde 3 tane şaýadym bar. Urlan we ýanyny ejir çeken gyýlyň we şaýatlary. Näme edip Türkmenistan hökümeti görürse men açyk aýtdym. Men bilen habarlaşyň diýdim. Siz bilýäňiz maňa näde çykmalygyny. Men size şu şaýatlary berjek, ol gyýdary diýe talip dogan saňa näme olaryň doktor ýerde sen bilen arkamda dursaň, biz şoňa garşy pakazanýar, ýoksa bizi kösärler diýe. Sebäbi halk ynanok içeri işlere, prokuratura ynanok. Näde bunansyn bular ýagdaýlar bolup berse ýurtda? Näde bunansyn? Zara ýalyk doganymyz hökümetiň işgäri o aeroportda şu ýagdaýlar edip berýär. Näde bunu halk ynasyn? Dogrydan Nura ýalňyş aýtdýanmy? Organ pagonla kadynlar şeýdip raýatlaryň şu ýalyk wyjdansyz, agam, insapsyz. Biz rassyny adamlar o. Adam diýip adam däl olar o. Konkretna dost, ýani bu zatlar bar, biz aýdyp gelýäs. Watandaşlar gaýrat edin. Ene şular ýazatlar bolupdyr. Gelin agdy birleşeliň, gelin bir tarapda bolalyň. Aw ardyňyz pul bitýär, pul sorýarlaryna görüşüňiz ýaly näçe kyn ýagdaýda galsaňyz hem olary bildiren ok, olary diňe pul gadykly. Hatda şu ýerden pul nomalardylardan hem soňundan hem kida dem ederdiler. Aw bar ardyň niýetden şoňa ýetir diýip bara. Soňam para beren günäkär edýärler. Para beren näme üçin günäkär bolmaly? Para alan günäkär. Bolmasa ene şu ýerde siz gadagançylyk girdinmeli. Ýa-ni keniňiz de onu çykarmaly. Keniňiz de haw. Näme üçin çykaraňyz o? Gadagançylyk girdiňiz ýa-ni soňundan para berenem günäkär etdiňiz. Näme üçin bermesin diýipmi? Ýok. Gidip satmasyn niýetdiňiz onu. Bermesin niýetmediňiz. Gidip kadiýete oňumy satmasyn niýetdiňiz siz onu. Berenem günäkär etdiňiz. Bolmasa şu ýer para beresi gelýärmi? Pul beresi kimiň pul beresi gelýär? Ha? Hiç kimin pul beresi gelenok haramda bu toporlar. Yurt dolanlaryň bolýaňyda o bolşuňyzda da bara. Çağalar bagyny urdum da.